Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Surpriz hyzmaty dowam edýär. Ceyhun Production Merdan Balbaş. Bu gedek bolsa ýene-de daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Oğulnur doganmyzyň hemem Jahan doganmyzyň, Suray doganmyzyň, Aynur doganmyzyň adyndan mehriban kyblasyny, ezi dädesini, Tahir agany dogran güni bilen gutlap barýas. Hemem Melike janym Ýörüýte ýaş toýlan gutlap barýas. Nesip bolsa sowgatlar häzir barıp gowşurars. Şol ajaýyp pursatlarym Ceyhun Production YouTube kanalymyzda size hödürlärsini. Bir zat aýratyn bellek geçesim gelýär. Ýani şu ýaňa adynagdan gyzlarym bar. Türkiýe döwletine zähmet çekýärler. Ne şular şeýle bir öz maşgalasyny gow söýýärler, bir gow görýärler. Sebäbi barmak gasyp sanasak 20 ýylyň içinde 5-nji gedek şu agzyr maşgalady surpriz etip barýas. Ýörüýte gyzlarynyň adyndan bu iň uly bagyt we öz ýakynlaryny gow görýärleriniň alamaty. Indi pursatdan peýdalanyp bizi şeýle gow döwürde ýaşadýan gahrman arkadamyzyň aýratynam gahrman arkadamyzyň gahrman ogly arkadagly serdarymyzyň hem janynyň sag bolmagyny tutýan tutumly işleriniň hemişe rywaşgara beslenmeli tüýsüremizden dilek edýäs. Hemmäniň agzyr maşgalasyna şatlykly günler, toýly günler köp bolsun. Anonla yürüdük. Assalamu alaykum. Tawara gatnaşýan, mehriban mihmanlar, hormatly adamlar. Hemmäňize Tahir aganyň döwletli ojagyna hoş gördük. Aşamyňyz haýyrly bolsun. Toýlar dowam edýär agzyr maşgalasyna. Bir gün saň ýizegem ýalňyşmars. O geçen saly jüwlerin içinde Amantaş doktoryň ýaş toýuny belläpdik. Ýubiley ýaş toýuny bunam Tahir aganyň hemä ýaş toý, pensiýa toý, hemem döwletli ile toýlar goşulanyp geler. Bugün döwletli ojakda Melike janyňam ýaş toý eken doglan güni aýratynam daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Suraýňam doglan güni bedilki bilen ähli şuňky dawaran sebäpkarlaryny Tahir agany Suray gyzy Melike jany gutlaýas ýaşlar uzak bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýörüýte Tahir aga bir garaşylmadyk sowgat bar mehriban gyzlarynyň adyndan daşary ýurtdaky Türkiýe döwletine zähmet çekýän gyzlarynyň adyndan bir sowgat bar. Häzir dawaraly ýagdaýda şu sowgatlar goşursak, mihmanlarym näme şu wagty bir el sarpyp bollarlar diýip umyt edýäs. Tahir agam hoş gördük, gutly bolsun, ýaşyň uzak bolsun. Owa, şu gapyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Indi şahyryň bir şeýlere goşuk setri bar. Ýeňsäňden ýel kakyp geçer, kakyň başyň sypamasa, ýörep barýan ýolluň uçar. Kakyň başyň sypamasa, durmuş taýlar öz merdini, başa täj etmez her kimi, iýler götermez derdiňi, kakyň başyň sypamasa diýär. Şoň üçin Tahir aga şu maşgalaňyzyň arasynda elmedama başyňyz dik bolsun, gapyňyzda diňe toý bolsun. Indi diňe Tahir aga sowgat däl, Melika da sowgat bar. Melikanyň bäri şagyrýas, Melike jan gel. Ilki bilen Tahir aga mehriban gyzlaryňyzyň adyndan Ýörüýte Suraýyň adyndan, Jahanyň adyndan, Aynur'un adyndan, Oğulnur'un adyndan şu $50 pul bayra gowşurman bolsa da mihmanlar ýa şarpalyň şu ajaýyp pursatlarda. Nesip etsenini bu sowgadym ýörüýte size Tahir aga eňne ýapay. Nesip etsenini ýaşyň uzak bolsun. Bu sowgatlaryň barysy dal ýylyň nakyna süýjilik tortam ýörüýte siz üçin gyzlaryňyzyň adyndan size sowgat. Indi Melikejan sana da sowgat seňem ýaşyň uzak bolmagyny tüýsüremizden dilek edýäs. Aýratynam daşary ýurtdaky daýdalaryň adyndan mehriban käbäň adyndan bu telefonum sana gowşurýas. El şarpalyň mehribalar. Seňem ýörüýte doglanyň üçin ýylyňda süýjilik torty bar. Häzir nesip bolsa süýjilik tortyny keser. Ondan soňra da nämedir joş tans edip şuňky dawarany şeýle bir gowy pursatlary wesap dowam edersin. Häzir hemmämiz ünsverip dinleýäs, mehriban käbeler wasp edýän aýdym, dogrudan belek. Hawa. Ondan şoň aýdym dinleýäs, ondan soňra da süýjilik tortyny kesýäs. Melekjan dowam edýär sahnada.
Yollarımı izlantinsin, izlarımı izlantinsin, izlarımı izlantinsin. Bağlam deyip sözlentinsin, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Bağlam deyip sözlentinsin, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Bu panı dünya inlerin, mehir sütünden kanırın, köngül arzuma yetirin, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Bu panı dünya inlerin, mehir sütünden kanırın, köngül arzuma yetirin, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Dünya dolu arzu bardır, bakı etmez kardım bardır, bakı etmez kardım bardır. Üzüp bilmen kardım bardır, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Üzüp bilmen kardım bardır, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Sensin bağlan gemini yakan, mümür derdin emin tapan, ömrün yalçı semin yakan, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Sensin bağlan gemini yakan, mümür derdin emin tapan, ömrün yalçı semin yakan, edemedim, canım edim, mehrivanım kevemedim. Edemedim, canım edim, sensin mehrivanım edim. Şu yerden Medine jigimizin amaydym var. Melekcan ayratyn sağ bolsun aýdýar. Jigim o wadyň belen tozany. Indi Medine dowam edýär aýdymlar bilen. Ondan soňra da süýjülük tortyny kesýär. Maskalam, baskalam, maskalam, baskalam, yöreyen her bir adımım, siz bilen yöresem asla hiç yadaman. Ayrım yok sizin, başınız dik bolsa, gece günni dilegim menen. Biriniz gözüm, biriniz kasım, siz menin uzlasın, hicice dişim. Başımın ağlatı maskalam, siz men yürüm, başımın hayatı maskalam, siz men diregim, başımın ağlatı maskalam, siz men yürüm, başımın hayatı maskalam, siz men diregim.
dertler görmesin sizin. Biriniz gözüm, biriniz gasım, siz benim uzlasın küçüce değişim. Başımın dağlatı maskalam, siz men yüreğim, başımın hayatı maskalam, siz men direğim, başımın dağlatı maskalam, siz men yüreğim, başımın hayatı maskalam, siz men direğim. Başımın dağlatı maskalam, siz men yüreğim, başımın hayatı maskalam, siz men direğim, başımın dağlatı maskalam, siz men yüreğim, başımın hayatı maskalam, siz men direğim. Oğudun fırsatları Ceyhun Production yalga geçiriyor. Hemmeňde tanta sağırıyor. Halifa başlığına. Hemme jama tans edýäs, berekella. Yakınlarım yanımda, Tüyün gülüm alnımda, arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Yakınlarım yanımda, Tüyün gülüm alnımda, arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Hani hemme jama tans edýär, berekella. Mening bar arzulam hasıl bugün, siz yanımda bolsaňyz bakly menem. Dualar edýär siz için her gün, şükürler edýän Allah her dem meren. Gözlerim bunar sizi görüp, yüreğim gül ýaýylygyr saýajem. Degen ýakakan bize garap, kalbim joşýar bakly menem. Yakınlarım yanımda.